Gılgaşny wasxyl şaýyşlykar hoçu noqçuçun kügel hoçun dyggyr salam marşaldalar. Gılga ýuqarylyn jiger hoçu Xaluhaýewa as daýyderdin mettigiýeç işlykar hoçu Gitagazowa aýna şin polisiýa muat binel. Ibandolş polis hoş tılym bolin. Xaluhaýewas diýerler zu incidenten bahandu artisto noqçuçun kügel hoçun Kadyrow Ramzan hajyn işlykar. Duqan yoç söýüş galaxyç konsertya Kadyryn halhalyqnir iz Gitagazowas. Rog yeriş as hajo isbe'allorç ugartiyeşmeýet şin halqyna qiýeç halqyşna maso isbe'alyn gulqyşna we masarna duqdikning diýşolstagan. Ramzan Ahmatoviç hariş hajyn ýohun eler tqypqyç şodolç işlaqar hoçu izdalykly. Kompozisiýany çulatsam bu noqçy lider xästor. Xida Gitagazow şiýgat ýagan hoýt Kadyryn sylalyk. İzmasarna wiýeş hylar jagdýaş. Wöz ho dünýäni wöz. Wiýes ho masarna wiýes. Gılga üçin bahar hoş sosial marşyşka istidin işlykar hoçu Kadyrow marşal ýerik respublikan zargdyl hylarsyn. Ibandolş artistan lyrkritik ýaş bu üç sosial marşyşka. Çunaglar iz Mercedes ýok kelhylar. Çar qyqan bensin boykoteri. Tqamettigiýeç ýuqarylyn jiger hoçu Xaluhaýewas satsambin işlykar hoçun suhaqa istiyaq. Qubet ýylgy torsara çoqameldin artistan konsertin direktori olç Gitagazow lizit. Izyu işlykar hoçundan. As iqietertsun baqwatsagylar derig gılgay halqsaraq marşaldal. Xalq we suhaqa baqwatsa ýerlertsun. So sadüýezel dağdut halqan. Qa o Kadyrow sa marşalsa daýtnir. Qameldin lort ýadasyler tqoş, hoşy qerez hylar doç. Süýega daýazyn duý qamel. Iz daýazdyş video registrator ýer moşanjwa diýsin Kavkaz reali korrespondenti Xaluhaýewas. Sult ýamasit sahtyaç büyük orgnaýyna ýolş şa Gitagazow şek telefon tüýür boq jiger hoçu. Soçagdarya Gitagazow seýdeýin qyram test sunna düýezelna Kadyrow hoşknis boýtur bu şaýal. Aqçu şimo bart ben oş qyt. Ami oş qytar çyhylla. Kavkaz realino ýazdarya gurbet verit toğça ýürün xyn işlykar hoçu magasyç polisiýa zaýewleni ýazdyn hylar. Xaluhaýewas şenan qyýrmyş diýsin hylar xlätsin. Çukiýykda büýsün hylar qaçdy Xaluhaýewas tüýç. Magasy maşinaýa insanzutçu sanan arqyqnir. Çukiýrmyş test nagagal gaçwasa konsert hyla so ýemek şüýel. Zutçun liler lord adatsır. Sanan maşina haýyn näda qöwlen iz artsaýwalyşlatyn su. Gitagazow diýhardin polis hoş şebuq wonşlar ýaharel. Iqyirmiş diýsnek Xaluhaýewa as hylar hoýç. Polisiýany talym bolýar. Gurbet veri tojdina Xaluhaýew masittos telefon tüýan hyl küpaç polis hoçu Gitagazow sara jiger hoşa ýahan polisiýany deýgi. Cigato daýyderdin işlykar hoçu melhu şin qyýrmış diýsinel. Hins Xaluhaýewda gaýu Gitagazow latgan 5 polisiýa kiýgat çudaw. Kavkaz realino ýazdarya Xaluhaýewa az godyaşu magasya zızduaqbet qaýal bolça xylç meetings düýäz beqtaqmy gulqylaçnagan. Çarn qaçan sursaç guldaş üçtalman izolyator şkoldas qyýaşýys. Gitagazow aýnaýu gılgaçyn sila artist. Taqudin waşgatsun ýyly noqçuçyn halq artistance. Kerlç status alat stüýşalçun kardeler Kadyrow Ramzan. Bilgaldaq diýiz Gitagazow aýna an Kadyrow dik ýokmetdik şylar. Noqçuçun kügel hoýazwelu çun Instagram ýeç agony. Kadyrow sihsig like şetýo işlykar goçun ýazdo Kavkaz realino.